Selametlerimi. Bugün biz jeyindağı elementni, nemesi bir neçe elementni, nemesi barliq elementlerdi joyuwdy öýrenemiz. Ýeň birinçisi biz degen bir jeýin beripge bastaýak. Misaly ol jeýinga kanday bolsun? A set dep goýýak. Yani nemesi bir set dep goýsak da bolar. Birak A set dep goýdyk. Bunun içinde A settiň içinde kanday bir sanlarymız bolsun. Bizden misaly 1, 2, 3, 4, 5 degende 5 sanymız bolsun. Bunu häzir biz degen şygaryp üçin äriňde print gollanamyz. Ondan keyin asset diýmiz. Saktap jürýän kezimizde görgeningizde 1, 2, 3, 4, 5 barlygy çykypdyr. Al biz degen bol jerden bir elementni joýgymyz kelse. Bir elementni joýgymyz kelse, onda biz remove ädisini gollanamyz. Ol üçin asset, yani bizden setimizden aty, ondan keyin nükte, ondan keyin remove. Remove'dan keyin bilesiz ädisleriniň barlygynda degende karapaýym jakşa bolady. Bul jakşanyň içinde biz degen bir elementni beremiz. Yani bul settiň içindegi, bizden setimizden içindegi bir elementni beremiz. Bul jerde misaly 4 degendi berek. 4 degendi bergenden keyin tagy magan bul degen setdi ekranga çygaryp bersin. Bul üçin printing asset dep goýamyn. Saktap jürýän kezimizde görgeningizde ikinçide, birinçide barlyg bar. Yani bul printde barlyg körsetdilen. İkinçide bolsa tek gana 1, 2, 3, 5 var. Yani 4 bul jerden çygarylan. Ta bir et misaly men jogarda koddy tümengi kopyalasam, yani köçürsem bul jerde 4 emes, men degen 2-ni goldanan kesimde endi saktap jürgesek. Birinci printde görgeningizde barlygy bar. İkinçide bolsa 4den bastığa 1, 2, 3 yani 5 var. Üçüncüde bolsa tek gana 1, 3, 5 var. Yani bul jerde siz her etinde degen elementlerde çygaryp aýyrdyňyz. Bul tek gana bir elementde aýryw üçin bizge mümkinlik beredi. Biz misaly 2 elementde aýratyn bolsak, misal 4 yani 2-ni aýyr diýdim bolsak, jumuş jasaýma? Bunu görgeningizde jumuş jasamaýdy. Niye? 2 berilgen, yani bizge tek gana bir argument nemesi bir element kabuldanat dep aýtypdyr. Bundan başga, remove'dan başga bizden kolumuzda pop degen var. Pop degen ädisimiz var. Pop degen ädisimizden içinde, yani jakşanyň içinde dım berilmeydi. Popda neyi goldanamyz? Popda biz degen settiň içindegi ýeň soňky elementni çygaryş üçin goldanylady. Bol jerde print set, yani keçiriz. Set bizden degen setimizden atyny jazaýyk, saktap jürgesek. Görgeningizde bizde bul ret bolsa birde joýup bergen. Al niye soňky 5'te joýmady? Men degen däl osy närseni aýtaýyn dep oturyň. 5'te joýmaganyň sebebi bul jerdegi tizimdi biz degen bilmeýiz. Yani bir soňky turma, 5 aldyňky turma, onu biz bilgen jokpuz. Birak pop bizge ýeň soňky elementni joýuga kömekdesedi. Men remove'dy gollanyňyzy sunamyn. Pop bul jerde misaly paýdaly bolmaýdy. Pop katelist etsem tizimde de bar edi. Tizimde de soňky elementde, birak ol jerde indeks boýunça degen soňky elementni jibergen üçin pop gollanyga mümkinlik bar edi. Yani jaksy mümkinlik bolady. Al setde bolsa onday jaksy emes. Onday paýdaly bolmaýdy. Bizde joýudyň endi barlyk degen settiň işini barlyk joýatyn tabir närsemiz, ädisimiz bar. Bul ädisimiz clear dep aýtylady. Clear yani remove degenimiz, ýeň birinçi remove degenimiz aýryw, bir närseni ketiriw degen magna keledi. Al clear degenimiz bolsa bulayınça tazalaw degen magna keledi. Bunun içinde de baykandaysız jakşanyň içine dım bermeýmiz. Nige? Sebebi mına jerdegi jeýinde toluk ketir. Yani içinde hiçbir element kalmasın. İşini bosat degen magna keledi. Endi biz taga print degen kezimizde, print asset degen kezimizde saktap jürgesek. Görgeningizde birinçide bizge degen 5 elementli bir näse berdi. İkinçide bolsa
bunun tek qana set ekendigini mağan aytdı. Yani dım başqa bir нәрсе özgergen жоқ. Endi tizimderde bir нәрсе var edi. Tizimde ne var edi? Biz misalı 2ni boljaydı 2ni 3'ke australat dedik. Nemесе bol 2ni sразı degen 7'ke australat dedik. Onu qalay jasaytın dedik? Esingizde bolsa, ondan keyin aset eğer bu tizim bolsa aset ondan keyin indeksni жазамыз. Indeks boljaydı 1. Ondan keyin ne bolat edi? 7 dep жазатын. Yani 7'ge özgert dep жазатын dedik. Al bul bolsa jyyndarda mümkün emes. Nege? Sebebi jyындардын nesi жоқ. İndeksteu жоқ. Bunu bir esingizge salayın degenim. Soň üçün biz işindeki elementleri özgerte almayız. Bu birinci sebep. İkinci maňyzly sebep bolsa jyındar yani setler immutable. Yani işindeki нәрселер özgertilmeytin degen maňa keledi. Iya, bugünçe bizden degen sababımız oslay. Kelesti tağı degen settin operatorlarını köreten çağırmış dep oylaym. Sebebi setlerden en köp koldanılan jeri negizinde operatorlar men. SQL'de iki närseni biriktiretin nemесе iki närsede bar bolan нәрселерди körsetетін SQL siýaky, SQL'din join'i siýaky bul jerde de biz degen operatorlarını köremiz. Ol videoda körsetkençe hoş sag bolňuzlar.